Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 13-nji sentýabryna aksanyna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ulug ministrleriniň ilkinji dowuşy geçirildi. Özbegistan, Türkmenistan, Hazar, Deňze, Russiýa ulug geçirgesi dörediler. iPhone 11 smartfonu tanıştyryldy. Türkmen Turgany Saudy Arabistanyna kiçi birinji medal gazandy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişle seredip geçelim. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ulug ministrleriniň ilkinji dowuşy geçirildi. Şu güni Täjikistanyň paýtagty Doşanbe şäherine Merkezi Aziýa dowlatlarynyň ulug ministrleriniň ilkinji dowuşy geçirildi. Bu dowuşyk Merkezi Aziýa ýurtlarynyň baş tutanlarynyň 5-nji konsultatiw dowuşynyň çeklerinde guruldy. Merkezi Aziýa ýurtlary Sewitdäki dowlatlar bilen beýleki ýurtlaryň arasyndaky sowda gatnaşyklaryny puxtalandyrmak üçin Sewitdäki ýurtlarda ulug we logistika hyzmatlaryny ammarlary we önümçilik desgalarını östürmek üçin zerur şertleri döretmegi maksat edilýär. Täjikistanyň ulug ministri Azim Ibrahimoň başçylyk etmegine geçirilen dowuşy Gazagstanyň ulug ministri Marat Karabayev, Özbegistanyň ulug ministri Ilham Mahamow, Türkmenistanyň ministrler komitetiniň ýanyk ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Mehmetxan Şakyp gatnaşdy. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ulug ministrleri Merkezi Aziýada gowryer ulug puwdugyny hyzmatdaşygy güýçlendirmek we giňeltmek baradaky tekliplerini beýan etdiler. Dowuşykdan soň ulug we logistika puwdugynyň hyzmatdaşlyk barada bilelikdäki beýannama gol çekildi. Taraplar Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyna intermodal we multimodal serhataşa we staşar transport hyzmatlaryny gollamak we ösdürmek şeýle hem sewit ýurtlary üçin üçinçilik zanjarynyň mümkinçiliklerini güýçlendirmek we giňeltmek üçin häzirki ýüze çykýan meseleler çözmek möhümdigini belediler diýilip bilelikdäki beýannamada bellenip geçilýär. Beýannama görä sewit ýurtlary Merkezi Aziýa ýurtlary we beýleki dowlatlaryň arasyndaky bitew ulug ýollaryny we baglanşyklaryny ösdürmek we gowlandyrmak maksady bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň platformalary ulanmak arkaly hyzmatdaşygy güýçlendirer. Şeýle hem ministrler 14-15 sentýabr aralygyna Doşanbe şäherine geçiriljek Merkezi Aziýa dowlatlarynyň baş tutanlarynyň 5-nji konsultatiw dowuşynyň çegine gol çekiljek. Merkezi Aziýa gowryer uluglarynyň özara baglanşygyny güýçlendirmek hakynda şertnamanyň taslamasyny tasdiqladiler. Mundan başga dowuşyň çeklerini iki taraplaryň we köp taraplaryň dowuşyklar geçirildi. Mehmanlar Doşanbe şäherindäki Akiya Avesto Avtolog karhanasynyň işi hemde Doşanbe Boxtar avtomobil ýolunyň gurulşy bilen tanışdylar. Özbegistan, Türkmenistan, Hazar, Deňze, Russiýa ulug geçirgesi dörediler. Özbegistanyň we Russiýanyň ulug ministrlikleriniň arasynda Özbegistan, Türkmenistan, Hazar, Deňze, Russiýa boýunça ýük taşymak multimodal urny işläp düzmek boýunça degişli işler geçirilýär. Bu barada Özbegistanyň ulug ministrliginiň medpugat gulugy habar berýär. Berilen maglumata görä, Daşkent şäherinde Özbegistanyň ulug ministri Ilham Mahamow bilen Russiýanyň ulug ministriniň ornwasary Dmitri Zverewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Iki ýurduň degişli edaralarynyň wekilleri Özbegistan, Türkmenistan, Hazar, Deňze, Russiýa multimodal ugry boýunça eksport, import ýok gatnamalaryny guramak meselelerini seredip geçdiler diýilip medpugat beýanatyny bellenýär. Şeýle hem gepleşiklerde Daşkentden Günorta Sahalyny güni awy gatnamlary guramak işi boýunça pikir alşyldy. Mundan başga halkara ýol ulaglary üçin ruhsatnamalaryň sany we iki ýurduň şäherleriniň arasynda uçuşlaryň ýygylygyny köpeltmek meselesini seredilendigi habar berildi. iPhone 11 smartfon tanıştırıldı. Dünya belli hem de dünyanın en kımmatlı brendlerinin biri hesaplanyan Apple korporasyası iPhone 11 smartfonunu hem de tezlenen Apple Watch Series 9 akıllı sağıdını tanıştırdı. Tanıştırılış çaresi kampaniyanın öz YouTube kanalını gönü yayılımdan berildi. Apple kampanyasının meşhur telefonu olan iPhone smartfonun 15-nji tapkırından iPhone 11, iPhone 11 Plus, iPhone 11 Pro ve iPhone 11 Pro Max esas aýratynlyklaryndan biri USB Type-C zaryat verici ulgamynyň bolmagydyr. iPhone 11 we iPhone 11 Plus smartfonlary A16 Bionic prosesori bilen üçüne edildi. iPhone 11 smartfonunyň budjet görnüşi 5 reňkde. Gara, gök, ýaşyl, sary we gyzyl reňkde bolar. iPhone 11 we iPhone 11 Pro telefonlaryň ekrany 6,1 düym. iPhone 11 Plus we iPhone 11 Pro Max smartfonlaryň ekrany 6,7 düym bolar. iPhone 11 telefonlaryň Amerikadaky bahalary näçe? iPhone 11 bahasy $799 başlaýar. iPhone 11 Pro bahasy $999 başlaýar. iPhone 11 Pro Max
Bahasy $1199 başlaýar. iPhone 13 Pro Max 256 GB $1199. iPhone 13 Pro Max 512 GB $1399. iPhone 13 Pro Max 1 TB $1599. Ähli smartfoner öňünde sargyd etmegi iş 15 sentýabrdan başlanýar. Türkmen Türgene Saudy Arabistanyna kiçi birinçi medal gazandy. Saudy Arabistanynyň paýtagty Riyad şäherinde agyr atletika boýunça dünýä çempionaty dowam edýär. Erkekleriň arasyna 81 kg agram derejesine çykyş eden Türkmenistanyň agyr atletikaçy Gaýaksy Töreýew kiçi birinçi medal gazandy. Ol itekläp götürmekde 3-nji syňdan çyganna 190 kg agram galdyrdy. Bu görkeji eň ýokary 3-nji görkeji bolup iýleşmeli kiçi birinçi medala münasip boldy. Itekläp götürmekde Indoneziýaly Rahmat Ervin Abdullah 209 kg agram galdyryp bu wagtda rekord goýdy. Bulgariýaly Bajiar Andreýewiň galdyran 195 kg agramy oňa kömüş medal gazandyrdy. Umumlukda 81 kg agram derejesine jemi 356 kg agram galdyran Italiýaly Oskar Reis altyn medala nasip boldy. Ol bir wada götürmekde, ikinji itekläp götürmekde de 4-nji ýere eledi. 354 kg agram galdyran Rahmat Ervin Abdullah kümüş, 352 kg bilen Özbekistany Muhammed Kadir Taştemirov birinçi medal gazandy. Rahmat Abdullah bir wada götürmekde 145 kg bilen 15-nji ýerni eledi. Muhammed Kadir Taştemirov bir wada götürmekde 1-nji ýer eýlenen bolsa itekläp götürmekde 6-njy ýere nasip boldy. Ine mehriban müştaklary Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şoňky sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şolardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň ötýäjek sanyň daşary işleri ministrleriniň doşugy Vladimir Putin bilen Kim Chen In doşdy. Şalsan wagşy beýleşiginiň ýeňjileri Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry bilen syýlaglandylar. Fransiya iPhone 12 telefonu qadağan edermiýän habarlary atawatan.turkmenistan.com saytymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçe hoşta bolun.